Levan Fulatynyň Çärje etrawynyň 29-njy orta mektebine 18-nji ýylyna günörtan ýanygyň hadisasy ýüze çykdy. Deslapky habarlar mektebiň köne elektrik geçirjisini emele gelen gysga utgaşmanyň ýanygynyň döremegine getirenligine işaret edýär. Adam ýetkiler ýa-da şikayetlenmeler barada badabat habar berilmedi. Adatlyk radiosynyň habarçysy ýanygyň hadisasynyň günörtan saat 13:00 tuğrugunda ýüze çykanyny habar berýär. Döwlet ýanygyň howpsuzlygynyň eşikleri dören ýanygyny söndürmäge wagtyna ýetişip bilmedi. Yerli ýaşaýjylar wakanyň bolan ýerine Sayet etrawynyň ýanygyny söndürjüleriniň gelenligini aýdýar. Çärje etrawy uly bir etrap, ýöne ýanygyny söndürmek üçin Sayet etrawynyň ýangyn söndürjüleri geldi. Olar gelýänçä mektep doly ýanyp turdy. Dip wakanyň şaýada Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýanygynyň sebäpleri barada jekmejek maglumat berilmeýär. Ýöne yerli ýaşaýjylar mektebiň elektrik geçirjisine emele gelen gysga utgaşmalary işaret edýärler. Şol gün howa gaty ysy boldy. Semal hem öwsýärdi. Ýüze çykan ýargyn tiz mewjaldy. Dip yerli ýaşaýjylar aýdýar. Adam ýetkileri we şikayetlenmeler barada badabat habar berilmedi. Adatlyk radiosy ýanygyny hadisasy boýunça içeri işler idaralaryndan tesbir alyp bilmeýär. Wakanyň bolan gününde 18-nji ýylyna Türkmenistanyň Gurban bayramynyň 3-nji güni belenilýärdi. Bayramçylyk günlerine idara kärhanalarda we guramalarda iş günü däl diýilip oglan edildi. Galy bersede ýurdun orta mekteplerine şu günler tomutky diňjaliş mögütimi dowam edýär. Mekteplerdäki jemleýici döwlet syňalary hem 15-nji ýylyna tamamlandy. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine köpçüliklerini habar berişleri işleri şol sanly elektron neşirler Çärje etrawyna ýüze çykan ýanygyny hadisasy barada habar bermedi. Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň 6-njy ýylyna geçirilen soňky mejlisi beýlek howpsuzlyk meseleleri bilen bir hatarda ýurdun çägine ýanygyny howpsuzlyk düzgünleriniň berja edilmegine üntü çekdi. Bu mejlisi Türkmenistanyň içeri işler ministri Muhammed Hydyrow wezife borçluny talaba laýyk ýerine ýetirmän işde goýberen kemçilikler üçin prezident Serdar Berdimuhammedow tarapyndan käýinç oglan edildi. Howpsuzlyk mejlisiniň öňü tirosuna Adatlyk radiosynyň habarçylary 2-nji ýylyna Daşoğul şäherine ýerleşen ösümlik ýağ zawodyny hem ýanygyny hadisasynyň ýüze çykanyny habar berdiler. Bu wakada adam ýetkileri bolmady. Ýöne ýanygynyň ýüze çykan sebäbini agyr zeper ýetmeler hasap alındy. Bradyň Adatlygyň habarçylary Ahal welaýatynyň Kaka etrawynyň Kurungala Daýhan birleşigine 10 hektar buğday meýdanyna dören ýanygynyň agyr maddi zyany getirenligini habar berdiler.